Türkmenistanyň Mary welaýatynda un ýetmezçiligi gün-günden ýitileşýär. Welaýatyň wekilbadar Oguzhan Mary Bayramaly etraplarynaky döwlet dukanlarynda yerli un ýok diýip Azatlyk radiosynyň mardaky habarçylarynyň biri habar berýär. Adamlar şu gün un gelir diýip her gün ýerden hökümet dukanlarynyň öňünde nowata durýarlar. Her dukanyň öňünde 20-den gowrak adamy görse bolýar. Döwlet dukanlarynyň işgärleri nowata duran adamlara öýlen sagat 4 töre ýa-da ondan hem giç unyň gelmeýändigini aýdýarlar diýip hopsuzlyk aladalar sebäpli anonim şertde söhbetdeş bolan habarçy 4-nji sentýabrda gurrun berdi. Habarçy Oguzhan etrawynyň ýaşaýjylarynyň ençemesine salgylanyp, mundan bir näçe gün ozal etrawyň döwlet dukanyna 50 halta çemesi unyň gelendigine, şonda onu satyn almak üçin adamlaryň arasynda uruş dawanyň depeleşigiň hem bolandygyny bellidi. Dukanyň daşynda garaşyp duran adam käniken, un bolsa az, şol sebäpli unyň üstünde ölüşük bolupdyr diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagt bu etraplardaky döwlet dukanlarynda yerli un satywa çykarylmaýan mahalynda hususiýetçilikdäki dukanlarda ýa-da söwda nokatlarynda yerli un açaçan satylýar we onuň 1 kilogramy 5 manatdan bahalanýar. Adamlar aýda gelýän paýok undan satyn alanda onuň ýany bilen käbir beýlik harytlary hem hökman satyn almaly. Ýöne adamlar şol zatlary satyn alanda da 50 kilogram un üçin 120 manat töleýärler. Bu un hususiýetçilikdäki söwda nokatlarynda 130-250 manat aralygynda satylýar. Uny haltalap satyn almaga güýji ýetmeýän adamlar yerli dukanlardan çörek bişirmäge ýeterýärli un satyn alýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Mary welaýatyndaky hususy söwda nokatlarynda daşary ýurtlardan import edilen unyň 1 kilogramy 10 manatdan, çörekler 3-5 manatdan satylýar. Türkmenistanyň Mary, Lewap we Daşow welaýatlarynaky döwlet dukanlarynyň söwda tekçelerinde yerli unyň satywa çykarylmalygy bilen bagly ýagdaý soňky 2 aýyň dowamında güýçlendi. Bu waka 9-njy iýulda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gallaçy daýhanlary 1 milyon 600 000 tonnadan gowrak buğday hasylyny öndürmekleri bilen gutlamagynyň ýa-da gawat geldi. Şonda ýurdun owa hojalyk puwdawyny ýygyrlaýan synçylaryň ençemesi galla hasylynyň artykmajy bilen ýerine ýetirilendiginiň aýdylmagyna soragly çemeleşipdi.